Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 18-nji ýanwaryna sanyny. Ýaşlar üçin möhüm habar. Diplom ykrar edilen universitetlaryň sanawy 2023. Türkmenistanyň gatnaşmagyny teze ulug geçelgesi dörediler. Russiýanyň dowlat dumasynyň parlament wekileti Türkmenistana saparda bolar. Dünýäniň en gary ýaşaýjysy aradan çykdy. Ýaly habarlar ýetirýäris. Gelgende bolsa habarlarymyza geňişleýin seredip geçelim. Ýaşlar üçin möhüm habar. Diplom ykrar edilen universitetlaryň sanawy 2023. Türkmenistanda diplom ykrar edilen daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň tezelenen sanawyny dünýäniň durly ýurtlarynyň 1500-den gowrak okuw mekdepleri girdili. Sanawy Türkmenistanyň bilim ministrliginiň saýtyna dogrulygyny neşir edildi. Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan kabul edilen dünýäniň okuw mekdepleriniň öňdeligini düzýän halkara guramalarynyň keskitleýän sanawy 2023 keskitlendi. Halkara bilim ulgamyna maglumatlary okuyjylaryna ýygyderli ýetirip gelýän Atawatan Türkmenistan.com saýty Türkmen taliplerinin en köp bilim almak üçin gidýän ýurtlarynyň sanawyny aýratynykda size ýetirip gelýär. Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 16-njy martynda çykaran karary bilen daşary ýurt döwletlerine berilen ýokary we orta hünär bilimi hakyna resmi namalary Türkmenistany ikrar etmek tertibi tasdiklenildi. Daşary ýurtda bilim almak isteýän ýaşlaryň şol sanawda ornalan ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerine bilim almak maslahat berilýär. 2023-nji ýylyň sanawy dünýädäki ýokary okuw mekdepleriniň ýagny universitetleriniň ähli reytingini düzýän Times Higher Education World University Rankings, Academic Ranking of World Universities we Quest World University Rankings esasyna düzülýär. Hormatly ýaşlar, siz 2023-nji ýylda ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny bilim 2023 linkini Atawatan Türkmenistan.com saýtyndan alyp bilersiňiz. Şöyle hem saýtymyzda Türkiýe Respublikasy boýunça 2023-nji ýylda ýokary okuw mekdepleriniň sanawy hemde diplom ykrar etdirmek üçin gerekli bolan resmi namalaryň sanawy ýaly habarlary hem okap bilersiňiz. Mahabat, Atawatan danışmanlyk hem maslahatçyňyz hemde terjümeçiňiz bolar. Türkiýede bilim almak isteýän Türkmenistany talipleri maslahat hyzmatlaryny berýän Türkiýanyň Istanbul şäherinde ýerleşýän Atawatan danışmanlyk ýaýynjylyk terjüme turizm we bilişim eltida şereketi talipleri diňe bir maslahat bermek hyzmaty bilen çäklenmän eýsem terjüme hyzmatyny hem hödürleýär. Atawatan danışmanlyk we terjüme merkezi. Email adres atawatantranslation@gmail.com. WhatsApp Atawatan +90 532 401 71 52. Halkara okuw resmi namalaryň terjüme hyzmaty, makul terjüme. Türkiýede bilim almak isteýän talipleriň resmi namalarynyň dogry we taýyk terjüme edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýede we dünýäniň durly günjegini bilim almak isteýän talipler halkara okuw resmi namalarynyň terjümesi ulgamyna ýöri töleşen makul hyzmat terjüme merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezlerine ýüz tutup bilerler. Makul hyzmat terjüme merkezi Aşgabat Oğuzhan Ankara köçesi A blok Makul hyzmat ofis 4-nji gat 401. Telefon belgilerimiz +993 63 78 96 73 +993 12 96 48 55. Elektron poçta sargysy makulhyzmat@gmail.com. Türkmenistanyň gatnaşmagyna teze ulug geçelgesi dörediler. Russiýa Federasiýasynyň Astrahan şäherinde Russiýanyň Kyrgyz Respublikasynyň Özbegistanyň we Türkmenistanyň wekilleriniň gatnaşmagyny teze ulug geçelgesini döretmek babatda gepleşikler geçirýär. 4 ýurdun gatnaşmagyna Kyrgyzstan, Özbegistan, Türkmenistan, Russiýa multimedal ulug geçelgesini döretmek meýilleşdirilýär. Rus medeniýetiniň habaryna görä, taraplar Hazar deňzi boýunça ýygyderli gemi gatnawlaryny ýola goýmak bilen baglanşykly guramaçylyk meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Astrahan oblastynyň hökümetiniň wekili Denis Afanesov ýygyderli deňiz daşamalary oňa gatnaşy ýurtlaryň ählisiniň ykdysady ösüşine oňaýyn täsirini ýetirjekdigini beledi. Onuň aýtmagyna görä, bu teze ulug geçelgesiniň gory ýer bölegi Kyrgyz Respublikasynyň başlap Özbegistanyň we Türkmenistanyň ösü bilen Türkmen başynyň halkara deňiz porty arkaly Russiýa çenine barıp ýeter. Soňra ýükler Russiýanyň portlaryndan ýaýradylar. Kyrgyz Respublikasynyň Ulaw we Kommunikasiýa ministrliginiň Awtomobil we Demir ýol ulaglary müdürliginiň müdiri Adylbek Akmatow bu geçelgäniň döredilmegini Kyrgyz Respublikasynyň ören uly gyzyklanma bildirýänini beledi. Şeýlekem ol Hazar deňzinde parom gatnawlarynyň sanynyň artyrylmagynyň möhüm bolup durýanlygyny ma'lum edip, bir gece günüňiň dowamyny 50 awtolog serişdesini öpçün etmek mümkinçiligini eýediklerini aýtdy. Türkmen deňiz derýa ýolary agentliginiň başlygynyň ornasyry Seýitguly Baýsaýedow öz gezeginde Türkmenistanyň hökümetiniň hyzmatlaşygy
etmäge taýýardygyny belläp, Astrakan Türkmenbaşy uruw boýunça ýük akymynyň artyrylmagy babaty gemi gatnaw kampaniýalaryny çekmäge, o Türkmenbaşy portu boýunça ýeňilikli hyzmatlary ködürlemäge taýýardyklaryny ma'lum etdi. 2022-nji ýylda Türkmenistanyň Astrakan oblasty Olya portuny Türkmenistanyň logistika merkezine döretmek babaty ılanlaşypdy. Russiýanyň Dowlat Dumasynyň parlament wekiliýeti Türkmenistana saparda bolar. Şu ýylyň ýanwar aýynyň ahyrynda çenli Russiýa Federasiýasynyň Dowlat Dumasynyň parlament wekiliýetiniň Türkmenistana saparda bolmagyna garaşylýar. Bu barada Russiýa Federasiýasynyň Dowlat Dumasynyň başlygy Vyacheslav Volodin Dowlat Dumasynyň 2023-nji ýylyň bahar mowsumyndaky plenar mejlisine eden çykyşyna belläk geçdi. Dowlat Dumasynyň başlygy Volodin mejlise eden çykyşyny halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna orun berdi. Ol öz çykyşynda parlamentary gatnaşyklary ösdürmek uğrunda tagallalaryň edilýändigini belläp, öňde durýan köp sana saparlary barada durup geçdi. Hususan Volodin şu ýylyň ýanwar aýynyň ahyrynda çenli Dowlat Dumasynyň parlament wekiliýetiniň Türkmenistana we Irana resmi saparlarynyň amala aşyrylajaklaryny bellädi. Şeýlekem Volodin fevral aýynda Russiýanyň we Belarusyň parlament ýygnagynyň geňeşiniň giňedilen mejlisiniň geçiriljekdigini we Kuba döwletine iş saparynyň guruljakdygyny ma'lum etdi. Mundan başga da Volodin mart aýynda Russiýa Afrika Halkara Parlament forumynyň gurulmagyny, aprel aýynda Hataýyň, Iranyň, Türkiýanyň we Pakistanyň gatnaşmagynda tebit hyzmatdaşlygy we howpsuzlyk boýunça maslahatyň gödegine tutulýandygyny aýtdy. Volodin Azerbaýjanyň parlament wekiliýeti bilen Baku şäherine Hazarýaka döwletleriniň parlament maslahatyny geçirmek uğruna degişli işleriň alınıp barýandygyny bellädi. Ma'lum bolýarly, geçen ýyl Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna saparda bolup, iki ýurduň arasyndaky parlamentary hyzmatdaşlygyň hasy ösdürilmegine degişli köp sany gepleşikler geçiripdi. Ozal hem habar berişmede ýaly Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygy Mikhail Mishustinin 19-20 ýanwarda ýurdumda sapary meýilleşdirilýär. Bu saparyň barşyny ýokary derejedäki gepleşikler geçirmek, resminamalaryň bir näçesine gol çekmek, iri iş öwürlük maslahatyny hem-de köp sany iki taraplaryň dowuşuklary geçirmek gödegine tutulýar. Dünýäniň iň gary ýaşaýjysy aradan çykdy. Fransiýada ýer şarynyň iň gary ýaşaýjysy aýal dogan Andre aradan çykdy. Fransuz habarlar gullugynyň habar bermegine görä, wadatxanada hyzmat eden aýal dogan Andre'niň hakyky ady Lucille Randon'dur. Ol 18 ýaşyny aradan çykdy. Ol durmuşynyň soňky ýyllaryny garrylar öýünde ýaşady. Aýal dogan Andre'niň okuda wagty aradan çykandygy ma'lum edildi. Lucille Randon 1904-nji ýylyň 11-nji fevralyna dünýäni. Ol 41 ýaşynda manahlygy kabul edip, şondan soňra 28 ýyl Vichy şäherindäki hastahanada işledi. Ol ýerde garry adamlary hem-de hosasyz çağalara hyzmat etdi. Ol 2009-njy ýylda garrylar öýüne ýerleşdirilipdi. 2021-nji ýylda aýal dogan Andre koronavirus pandemiýasyny ýeňip geçdi. Onun galyan garrylar öýüne 9 adam bu keselden aradan çykypdy. Lucille Randon 2022-nji ýylyň aprelyny 119 ýaşyndaky Ýaponiýaly Kane Tanaki aradan çykandan soňra dünýäniň iň gary ýaşaýjylyk hökümine hasap alınıpdy. Ine mehriban müştaklar Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem Tobaň başlygy Türkmenistanyň elçisi bilen duşdy. Türkmenistan Fransiýa hyzmatdaşlygyň köp uğurlary maslahatdaşyldy. Türkmen Katar hyzmatdaşlygy maslahatdaşyldy. Owgan demir ýoly işgärleri Türkmenistana huner kämilligini artdyrar ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimizden ineki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolan.